Soğuk hava şertleri Serbiya gelýän migrantlaryň we bosunlaryň akymyny togtatmaýar. Her gün Makedoniýanyň serhetlerinden geçip Pres we merkezine 2000 çemesi adam gelýär. Bu görkezici şu ýylyň tomus aýlarynda gelýän bosunlaryň sanynyň birneme azdyr. Emma häzirki wagtda gelýän migrantlar we bosunlar temperaturanyň 7 derejede pese gaçmagy netijesinde täze bökdönçlükler bilen ýüzeye bolýarlar. Laytyda kiçi çağlar soğuğa garşy gowşokdurlar. Bu ýerde Remar adly insanperwer gurumanyň meýletinçileri adamlary gyzgyn çorba we gyşky egin eşikleri bilen üpçün etdiler. Migrantlaryň we bosunlaryň aglabasy Serbiýanyň araçaklerinden geçip Horwatiýanyň we Sloveniýanyň araçaklarına geçýärler we soňra olar Ýewropanyň has ösen ýurtlaryna barmagy umyt edýärler. Pakistanyň Peşawar şäherinde ýurdun ýaşaýyş jaý we iş boýunça federal ministri Akram Khan Durranyň janyna kasd etmäsi inen şykýaly bolup görnýän wakadan soň şäheriň köçelerinde gahar gadaply adamlary görse bolýady. 26 noýabrda ministriň kerwenine uzakdan dolandyrylýan bomba arkaly hüjüm edilenden soň Durranyň 14 syýasy tarapdary welaýat hökümetinden bu waka dogrusynda derňewleri başlatmagy talap etdi. Wakada 2 adam helak boldy, emma Durrana hiç hili zeper etmedi. Bu hüjümüň jogapkärçiligini hinide çenli hiç kim öz üstüne almady. Siz Azatlyk radiosynyň şuň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.